Türkmenistanda uzalky ýyllarda bolşýaly bayramçylyk günlerinde häkimetler tarapyndan azyk önümleriniň käbir görnüşleriniň sowdasy ýola goýuldy. Paýtagtyň döwlet dukanlarynda paxta ýagy täzirçilik bahadan arzanrak satyldy. Emma käbir raýatlaryň begenji puja çykdy. Bu gedek çäklendirilmän satylan ýagy alan raýatlar Destina polisiýanyň jerimesine duçar boldy. Azatlyň Aşgabatdaky habarçylarynyň maglumatlaryna görä Remezan aýynyň soňuna gabat satyba çykarylan paxta ýagyna xaridar köp bolupdyr. Azyk kıtçylygynyň we gymmatçylykdan kösenýän ilat biraz arzan bahadan peýda bolan ýagy satyn almagy howlukdy. Türkmenistanda öndürilen paxta ýagy bazar bahasyndan arzanrak satyldy. Ilat bu ýagyň sowdasynyň uzak wagtda çekmejegini bilip käbirleri boldugynyň köprek almaga synanyşdylar. Ätýaşlyk üçin Dip habarçymyz gurrun berdi. Paxta ýagy Türkmenistanda ýylat köpçüliginiň ýymy tradisiýonynyň esasy bölegini düzýär. Soňky bir näçe ýylyň dowamında ýurdun özünde öndürilýän paxta ýagynyň döwlet dukanlaryndaky sowdasy seýrek boldy. Ören çäkli meçhurde satylan önüme alıjylar bir näçe sagatlap nowata durup satyn almaly boldy. Soňky günlerde paýtagtyň döwlet dukanlarynda satylan ýagyň bahasy 1 litri 16 manat. Bu täzirçilik narhyndan ortaça 2 manat arzan. Şeýlelikde ýanynda ýeterlik puly bolan adamlar begenjine bir näçe gap ýag satyn alypdyr. Emma Destina polisiýanyň üns merkezine düşüpdir. Bu ýagdaýa şaýat bolan çeşme paxta ýagyny satyn alan adamlaryň jinaýatçy ýaly polisiýa alınıp gidilendigini gurrun berdi. Mümkinçiligi bolan adamlar plastik gaba gaplanan ýagyň 10-20-25 litrini satyn alyp, dukanlaryň golaýyndaky hususy awtologlaryna ýükläp duran wagtynda polisiýa işgärleri tarapyndan saklandy. Olary polisiýa bölümine ekidip jerime ýazdylar. Jerime teze var bolan Aşgabatlylar muny adalatsız hata edýärler. Azatlyk bilen gurrundaş bolan alyjylaryň biri dukanlarda hiç bir çäklendirmesi satylan paxta ýagyny hojalygynyň azyk üçinçiliginiň aladasyny edip köprek satyn alandygyny aýdýar. Ol muny polisiýa düşündirmäge synanyşypdyr, emma polisiýa işgäri dinlemendir. Agam, biz näwleli köp satyn almagyň bolmaýanlygyny, gadaganlykdan meniň habarym ýok. Ýygyny dukany tawşyraýyn diýip polisiýa işgärine aýtdym. Gayrat edip maňa jerime ýazmaň diýdim. Meniň çagalarym bar. Belli bir işim ýok diýip düşündirjek boldum. Dinlemedi. Dip alıjy gurrun berýär. Polisiýa tarapyndan saklanan ýene bir alyjy ele düşenleriň hemmesine jerime ýazylandygyny gurrun berdi. Onda arzan ýagy satmak näme gerek soň adamlary ýydarlap tutjak bolsalar, indi ýagyň her litri altynyň bahasyndan gymmat boldy diýip Azatlyk bilen anonim gürleşen Aşgabatly gurrun berdi. Paxta ýagy ençemeliň dowamında döwlet tarapyndan kesgitlenen ýeňillikli bahadan satylan un, çörek we şeker ýaly azyk önümleriniň sanawyna girdi. Onuň döwlet dukanlaryndaky sowdasy mydama uly nowatlar bilen geçdi. Bir näçe sagatlap nowata duran adamlar ören çäkli mukdarda ýag satyn alyp bilýärdi. Paxta ýagynyň sowdasy seýrek bolup, ilat bir näçe hepde owalarda bolsa bir näçe aýlap garaşmaly bolýardy. Türkmenistanyň öz içerki önümi bolan paxta ýagynyň hiliniň käwagt ören erwet bolmagyna garamazdan pes dejeli ýaşaýjylar ony satyn almagy mejbur bolýar. Geçmişde paxta ýagynyň gapdalynan geçmeýän haritler redin ädi kışypyk möhleti geçen köke ýa-da telefon kabeli ýaly zatlar goşulyp satylýardy. Lewap vilayatynyň Türkmenabad şäherinde lukmanlaryň maýyplara döwlet tarapyndan mult berilmeli dermanlary almak üçin zerur bolan reseptleri, ýagny dermannamалary ýazmakdan ýüzegirmek bilen bagly wakalar köpeldi diýip maýyplaryň ençemesi aýdýar. 2-nji we 3-nji topar maýyply bolan Türkmenabadlylaryň ençemesi Azatlyk radiosynyň Lewapdaky habarçysy bilen söhbetdeşlikde bu ýagdaýa şäheriň saglyk öýleriniň tas ählisinde duş gelse bolýandygyny gurrun berdi. 2016-njy ýylda 7 infarkt geçirdim we ýarasylyk sebäpli işden galmaly boldum. Şondan bäri ýürek kemçiliginden ejir çekärin we dermanlaryň, preparatlaryň bir näçesini ulanmaly bolýaryn. Bu dermanlar we preparatlar döwlet tarapyndan muht ýa-da 50 göterim arzan bahadan berilýär. Ýöne soňkaýlarda ýaşaýan ýerime degişli taglyk öýüniň lukmanlary bu dermanlary we preparatlary ýazmakdan ýüzegirýärler. Dip 2-nji topar maýyply bolan Türkmenabadly ýaşaýjy anonim şertde habarçymyza gurrun berdi. Maýyply bolan Türkmenabadlylaryň tasdiklamagyna görä saglyk öýlerindäki maşgala lukmanlary munyň sebäbini resepti ýazmak üçin gerekli blankanyň ýokdugy bilen düşündirýärler. Blanka haçan barsaň ýok, haçan boljakdygy barada sorasaň bilmeýändiklerini aýdýarlar. Käte resept ýazylyp berilen ýagdaýynda hem saglyk öýlerine berkidilen hökümet dermanhanalaryna baranyňda ätýaşda derman ýok diýip jogap berýärler diýip Türkmenabadly maýyp bellidi.
Onun tasdiklamagyna görä bularyň arasynda gan basyşyny peseltmek we gan damarlarynda trombus emele gelmeginiň öňüne almak üçin niyetlenen dermanlar bar. Şol bir wagtda bu dermanlary hususy dermanhanalardan we şäheriň gök bazaryndaky derman söwdegärlerinden islendik möçörde satyn alyp bolýar. Emma dermanyň gara bazar söwdegärleri bulary döwlet dermanhanalaryndan tas 2 hisse gymmat bahadan satýarlar. Olaryň arkasynda bir kanun derman söwdasyny edýän döwlet emeldarlary bilen bir hatarda bazaryň polisiýasy we ýol başçysy durýar. Sebäbi bu söwdegärler öz gazanjyndan olary paç töleýärler diýip ýagdaýlardan habarly ýytybarly çeşmämiz aýtdy. Maýyplaryň ençemesi lukmanlaryň mut berilmeli dermanlary ýazyp bermezligi, döwlet dermanhanalarynda dermanlaryň tapdyrmazlygy we olaryň hususiýetçilerinde tas 2 hisse gymmatdan satylmagy barada degişli häkimiýetleri edýän ýüzlenmeleriniň oňy netije bermeýändigini aýdýar. Olar bu ýagdaýlaryň özleriniň saglyk ýagdaýyna yaramaz täsir edip, durmuş we güzeran eklenjini gün saýyn kynlaşdyrýandygyny hem bellärler. Saglyk ministrligine we başga idaralara ýüzlenmekden ýadadım. Meniň arzymy dinlejek ýok. Türkiýede zähmet çekýän oglumyň uradýan puli diňe derman satyn almagy harçlanýar. Ogly daşary ýurtda işlemeýän maýyplar näme etmeli? Diýip Türkmenawatly ýaşaýjy maýyplyk pensiýasynyň ýarym aýlyk azygy satyn almagy hem ýetmeýändigini bellärler. Azatlyk ýokurda beýan edilen ýagdaýlar barada saglyk öýlerinden, olaryň lukmanlaryndan şeýlede agzalan bazaryň administrasiýasyndan tesbir alyp bilmedi. Redaksiýanyň 9 aprelde Sewitiň saglyk bölümi bilen telefon arkaly habarlaşmak synanşyklary hem oňy netije bermedi. Türkmenistanyň iň gün orta sebitiniň öňkü serhedawat etrawynyň ýaşaýjylary üzgünlükden ejir çekýärler. Hatda bankomatlardan pul notlaşdyrmak üçin 300 kilometr töwereg ýol söküp Marynyň vilayet merkezine gatnamaly bolýarlar. Serhedawatdyň bankomatlaryna salynýan pullar tiz wagtda gutarýar. Bankomatlara öz wagtyny pul salynmaýar. Diýip Serhet Ýaka Sewitiň bir ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berýär. Sewitiň bankomatlaryna knat ýetmezçiligi derarly ýaşaýjylar hususy taksilerde ýa-da köpçülik transport serişdeleri bilen vilayet merkezine gatnaýarlar. Käbir adamlar bolsa öz bank kartlaryny şähere gatnaýan taksi sürüjilerine berip goýberýärler. Sürüjiler pul notlaşdyrma hyzmatyny ýerine ýetirmek üçin 50 manat meşburine tölew soraýarlar. Ýurduň iň gün orta çünkünde Awganystan bilen Serhet ýakada ýerleşen Serhedawat etrawy 2020-nji ýylyň noýabryna ýatyrylyp Tawtabazyr etrawyna birikdirildi. Şeýlelikde Serhet Ýaka Sewitiň etrap merkezi 120 km çemeti demirgazyk günne gara tüýşdi we vilayet merkezine golaýlady. Ýöne etrawyň merkezi resmi taýdan vilayet merkezine seher golaýlasa da üzgünlükden ejir çekýän ilat şol öňkü ýerine Serhet ýakalaryna galdy. Serhedawat şäherinden Mar şäherine gidip gelmek üçin taksiler 30 manat, minibuslar 15 manat ýol kirä soraýar. Taksi bilen gitseň gidiş geliş üçin jemi 60 manat çykda jetmeli bolýar. Bank kartlarymyzy taksi sürüjilerine de berip goýberip bilýär. Olar 50 manada pul nagdlaşdyrmak hyzmatyny hödürleýärler. Diýip Serhet Ýaka Sewitiň ýaşaýjysy gurrun berdi. Mundan dol Serhedawat şäherinden vilayet merkezine barıp pul notlaşdyran birnäçe ýaşaýjy Mar şäherindäki bankomatlarda hem baran badyny pul notlaşdyrmak mümkinçiliginiň ýokdugyny, ol ýerde hem bankomat nobatyna garaşmaly bolýanyny aýdýarlar. Üstüne bank kartlaryna nagd çägi 800 manat meşburine kesgitdiren birnäçe ýaşaýjy öz aýlyklaryny notlaşdyrmak üçin 2-3 gedek vilayet merkezine gatnamaly bolanlyklaryny gurrun berýärler. Serhedawat şäheriniň özündäki bankomatlara pul salynýan döwürler bankomat nobatlary tas günüzünýän ýaly dowam edýär. Hususan gartaşan adamlar üçin şähere gatnamak kyn bolýar. Diňe Serhedawatda däl, eýsem Sewitiň kenar ýaka etraplarynyň tas ählisini ýagdaý şeýle. Diýip ýerli ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Türkmenistanda hususan ykdysady krizisiň ýetileşen döwürlerine raýatlar ýeti nagd ýetmezçiligini başdan geçirdiler. Ýeri medeni zowluklarda hatda ýurdun esas şäherlerine ýerleşen bankomatlaryň öňüne uly nobatlar emele gelýärdi. Ýöne soňky ýyllarda bankomat nobatlary barada habarlar seýrekleşdi. Azatlyk radiosynyň habarçylary mundan dol ýanwaryň başlaryna hem Serhet Ýaka Sewitiniň ýaşaýjylarynyň üzgünlük derarly ýüzbeýiz bolýan kynçylyklary, olaryň amatsız ýaşaýyş durmuş şertleri barada habar berdiler. Balkan vilayetinde edara kärhanalaryň işgärlerinden ýüpek gurçuklaryny satyn almak we olary iýdetmek işleri üçin pul ýygnalýar. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy we ýytybarly çeşmesi 9 aprelde Sewitden maglumat berdi.
Balkanda 15-nji aprelde üpek gurçuklaryny ýedek etmek işlerine badyrga berilýär. Munyň öň ýanyna Bereket Kızlarbat we Mawtumur etraplaryna büdjet işgärleriniň pul ýonulyp başlandy. Edara ýolbaşçylary puluň üpek gurçuklaryny satyn almagy we olara ýedek etmäge karşylanjakdygyny aýdýarlar. Dip ýagdaýlardan habarly Balkanly büdjet işgäri anonim şertde gurrun berdi. Büdjet işgärlerinden ýygnalýan puluň möçüri edara kärhanalardaky işgärleriň sanyna görä 50-100 manat aralygynda ütgeýär. Mejburi meýletin pul goşondyna garşy çykýan işgärler işden kowulmak haýbatlaryna sedewar edilýärler. Giňeýran işsizligiň arasynda işden çykarylmakdan gorkýan işgärler talaba razy bolýarlar diýip büdjet işgäri bellidi. Azatlyk ýokurda beýan edilen ýagdaýlar barada yerli häkimetlerden şol sanda oba senat toplumuna gözegçilik edýän resmilerden tesvir alyp bilmedi. Ýöne bu waka türkmen häkimetleriniň sebitde pili öndürmek mögsümine taýýarlyk görmegiň çäklerinde pili öndürjüler bilen şertnamalary baglaşmak işleriniň ýerine ýetirilýändigini yglan eden mahalyna gabat geldi. Ministrler kabinetiniň 8-nji aprelde geçirilen iş maslahatynda Balkanyň häkimi Hojamurat Aşyrmuradow prezident Serdar Berdimuhammedowa beren hasabatynda ýüpekçi kärenneçileri ýüpek gurçugynyň tohumy bilen üpçün etmek boýunça işleriň ýerine ýetirilýändigini hem aýtdy. Ýöne adatça bolşaýanly habarda ýüpek gurçugynyň tohumynyň nirede näçe möçürde satyn alınýandygy we nädip maliýeleşdirilýändigi barada hiç ýyly maglumat berilmedi. Bu aralykda Balkanly daýhanlaryň ençemesi häzir döwlet bilen pileçi kärenneçileriň we büdjet işgärleriniň arasynda pili öndürmek boýunça şertnamalaryň baglaşylyp başlanandygyny hem aýdýar. Muňa laýyklykda häzir Hytaýdan pile tohumlaryny satyn alýarlar. Olaryň bahasy tohumyň hiline görä 16 we 24,5 manat aralygynda ütgeýär. Dip Balkanly daýhan anonim şertde gurrun berdi. Türkmenistanyň hökümeti dokma senaty üçin zerur bolan çyğmal serişdeleriniň önümçiliginde şol sanda ýüpek gurçuklaryny iýdetmek işlerinde mejburi zähmetden peýdalanmakda tanqid edilýär.